Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş institutyna Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygyna başlanan dabaraly maksat geçirildi. Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasynyň Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň bilelikde Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýyllygyna başlap geçiren onlaýn çäresi Magtymly halkyň beýik çygary diýilip atlanyrly. Türkmenistan prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasyna geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň ýanyna baş arxiv müdirliginiň, arkadaş ýagarnyň döwlet arxiwiniň, arkadaş ýagarnyň bilim müdirliginiň, kärdeşler akalaşlarynyň arkadaş ýagar birleşmesiniň bilelikde guramaklaryny Pekin paýhas ummany Magtymly Pragyna Magtymly Pragy döwürleriň ruhy çyragatly sergili aýdym saly dabaraly maksat geçirildi. Berqaralyk tarap häkimliginiň aşabaş ýagar hemde berqaralyk bagtyalyk tarap ýaşlar guramalarynyň Demokratik Partiýanyň Büdümeni tarap komitetiniň Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň hemde Demir ýolları açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň ilkinji ýaşlar guramasynyň geçiren şäherlerdir dabaraly maksatlary döwürimiziň diýer waýs meselelerine bagly bolup, olarda bu ýsonçly gurrunlara giň orun berildi. Amanki kilfada naqy muallimçilik mektebine geçirilen çäre wagyn ýetigat bilen bagly boldy. Şeýle çäre ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde Büdümeni tarap geňeşiniň guramaklaryna da geçirildi.